ahal tevtinlik çeşmeler, guduzlayan ve adamları toplayan acitler varadaki howsalaly habarlaryň iyiliçinne barhaken ara alınıp maslahatlaşylýanlygyny, lukmanlara ittiyart diýip ýüz tutýan adamlaryň barha köpelýänligini habar berýärler. Emma bu ýagdaý barada saglyk edaralarynyň hünärmenleri, resmiler bilen açyk gurlaşyp maglumat alyp bolmaýar. Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde aýry-aýrylykda gurlaşan lukmanlaryň bir näçesi ittiyart diýip gelýän adamlaryň köpelýänligini tasdik etdi. Ýöne olar anyk sanlar aýtmakdan saklanırlar. Ýaşaýjylar soňky ýyllarda ýawan itlerin öňkü ýyllardakysyna garanyna has köpelenligini, olaryň esasan zirdibil lökülýän ýerleriň töwereginde ýaşaýanlygyny, enatalaryň köpesiniň çagasyny zibil lökmäge iýermekden gorkýanlygyny aýdýarlar. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy ajitleriň käte başga zat tapmasalar bir-birlerini hem iýýänliklerini gurrun berdi. Käte iýmäge tapmasalar itler bir-birlerini iýýärler. Men bir zibil dökülen ýerden geçip barýarkam, uly itiň kiçi iti öldürüp iýip duranyny gördüm. Ýanyna baryp, ýaňky uly iti gowjak boldum welin. Ol meniň üstüme topulup 3-4 yerimden disledi. Men ul adam her niçikde bolsa özümi gorap bildim. Egerde ajitler şeýdip mektep okuwçysyna çağlara topulsa nähili bolar? Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Ite ýardyran ýaşaýjy hassahana baryp lukmany ýüz tutanly oňa göbeginiň golaýyndan 40 sancym almalygyny aýdypdyrlar. Şeýle-de ol ertesi geçip barýarka özüni ýaran itiň ölüp ýatanyny görenligini gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň bir näçesi guduzlan itlerden alad edip saglyk işgärlerini, sanitariýa gullugynyň wekillerine ýüz tutdular diýip adatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Emma olara bu hili itleri bejermek ýa ziýansızlandyrmak üçin derman ferişteleriniň ýokdugyny aýdypdyrlar. Öňler guduzlan itleri ýok mahaly inçe kesil hasahanasyndan derman alyp kalbasanyň içine salyp bayramçylyklardan öň eýesiz it pisikleri rehimsizlik bilen gyrýardylar. Häzir 2 tane guduzlan iti öldürmäge hem derman tapdyrmaýar. Egerde ýol başçylaryň çağalaryna şeýle hup awansa derrew dermanam tapardylar, säresnäm görördiler. Deyip bejergelýän ýaşaýjy ýöneköy adamlaryň guduzlan itlere garşy özbaşdyk göreşmeli bolýanlygyny hem sözüne goşdy. Türkmenistan eýesiz itleri we pişikleri köpçülikleýän ýagdaýda erekmisizlik bilen öldürmekde tankid edilýär. Beýleki bir tarapdan Türkmen hökümeti Alawa itine bagyşlanan uly heýkel dikip it bayramny edip itler bilen bagly hormatly at derece döredip ýurtda Alawa itleriniň kultuny güýçlendirýär. Emma Alawa kultu beýleki itleriň şol sanyny hemme Alawaýyň hem howpsuzlygyna hyzmat etmeýär diýip synçylar aýdýarlar. Adatlygyň Aşgabatda habarçysy şu ýylyň 28 fevralyny häkimetleriň Ramazan aýynyň öňü syrasynda paýtagtyň köçelerindäki itleri we pişikleri ýok etmek çärelerini güýçlendirenligini, bu ýogullugy garşylyk görkezýän raýatlara, haywanlary gorap çykyş edýän aktivistlere polisiýa işgärleriniň haýwat atanlygyny habar berdi. Halkary Türkmen Alawa itleri assosiasiýasynyň wagtlaryna anansaň Türkmenistanyň itleriň gülýäli durmuşy bar. Emma ýurtda ýykylan jaýlar, ykdysady kynçylyklar hojalygyny it saklayan adamlaryň öňkü ýyllardakyndan gaty azalmagyna getirdi diýip ahyrly çeşme aýdýar. Ýöne maglumat ýapyklygy sebäpli bu meselede hem anyk san getirip bolmaýar. Itin bokurdagyna seretmek kyn bolýar. Öňkü uly it saklayan hojalyklar howlularynda gürji it saklaýarlar ýa-da it saklamagy besedýärler. Ýurtda azyk gymmat, it däl, pişik saklayan hem gaty azaldy. Deyip yerli çeşme et pişik ýymitleriniň esasan barly hojalyklaryň barýan dükanlaryna satylýanlygyny görüň berdi. Aýry-aýrylykda gurlaşylan adamlar eýesiz it pişikleriň görnetýän köpelenligini, olary gynanyp köçede çörek berýän ýaşaýjylaryň hem bardygyny, ýöne gaty azlygyny. Şol wagtda taşarda eýesiz eýgip beren janawarlara daş salýan oglanlaryň hem tapylýanlygyny aýtdylar. Adatlyk ýurtda guduzlan itleriň ýaran adamlarynyň öňkü ýyllardaky sanyny we häzirki ýagdaýyny anyklap bilmeýär.
Polşada ýaşaýan Türkmenistanly migrantlaryň arasynda soňky aýlarda Germaniýa geçip Berlin, Frankfurt we Köln şäherlerinde bosgunluk we gaçywatalga almagy synanşýanlaryň sany göz görteli köpeldi. Migrantlaryň onlarçasynyň Adatlyk radiosynyň habarçysyna gürrüň bermegine görä, muňa olaryň biometriki pasportlarynyň möhletiniň tamamlanmagy we Polşada ýaşamak üçin zerur bolan resmi namany almagyň kynlaşmagy sebäp bolýar. Diňe sentýabr aýynyň dowamyna adyndan 400 goly Türkmenistanly pasportsyz kösenip Germaniýa geldik. Hastelli ýatyrs, barymyz gaçak. Diýip Germaniýada gaçywatalga almagy synanşýan we öz adyny myhman diýip tanadan daşowuzly migrant gürrüň berdi. Howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan migrantlaryň tasdiklamagyna görä, olaryň Germaniýada bosgunluk gaçywatalga almagy synanşmagynyň esasy sebäbi Türkmenistanyň Ýewropa Birleşiginiň çägindäki ilçihanalarının raýatlara biometriki pasportlaryny çalşyp ýa-da möhletini uzaldyp bermezligi bilen baglanşykly. Hemmemiziň pasportlarymyzyň möhleti gutardy ýa-da gutarıp barýar. Türkmenistana dolanmagyň bolsa manysy ýok. Sebäbi dolansak ýurtdan çykarmaýarlar ýa-da ýurtdan çykmak üçin köplenç para bermeli. Biz bu ýerde gazanan pulumuzy paraxorlaryň eline berip gaýtmaly bolýar. Beýleki döwletleriň ilçihanalary ýaly bizim ilçihanalarymyz da daşary ýurtlarda pasporty çalşyp berýän bolsa kösenmezdik. Problemalar sebäpli bosgunluk, gaçywatalga soraýarys. Diýip myhman sözüne goşdy. Türkmen raýatlarynyň daşary döwletlere gitmegi we ýurda dolanyp gelmegi üçin zerur bolan biometriki pasportlary diňe Türkmenistanyň içinde alyp bolýar. Türkmen häkimetleri 2016-njy ýyldan bäri bu pasportlary 5 ýyl möhlet bilen berýär. Dünýäniň köp sanly ýurdundan tapawutlykda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarynda türkmen raýatlaryna biometriki pasport berilmeýär. Pasportlaryny täzelemek üçin Türkmenistana baran türkmenler ýurtdan çykmakda kynçylyk çekýändiklerini ýyllar boýu aýdyp gelýärler. Söhbetdeşlerimiz Ýewropa döwletleriniň çäginde iň uly türkmen diasporalaryndan biriniň Polşada ýerleşýändigini we bu ýurtda müňlerçe Türkmenistanlynyň ýaşaýandygyna aýdýarlar. Ýöne olar 2025-nji ýylyň 1-nji iýununda Polşada geçirilen prezident saýlawlarynda Karol Nawrowskiň ýeňiş gazanmagy we onuň 6-njy awgustda öz wezipesine girişmegi bilen türkmen migrantlarynyň Polşada galmak mümkinçilikleriniň kynlaşýandygyna aýdýarlar. 1-nji iýundan soň Türkmenistandan gelen ildeslerimiziň karta pabyt, ýagny oturum karta alma üçin ýüzlenýän ardalaryna ret jogabynyň gelmegi bilen wakalaryň sany köpeldi. Öňden bäri Polşanyň çäginde ýaşaýan türkmenler hem öz gezeginde täzeden karta pabyt almaklykda kynçylyk çekýärler. Sebäbi olary hem ret jogabyň gelmegi köpeldi. Şol sebäpli alternativ ýollary gözlemäge mejbur bolýar. Diýip Germaniýada gaçywatalga almagy synanşýan Balkanly Azat, Polşada gaçywatalga almagyň kyndygyny hem sözüne goşdy. Türkmen migrantlary Germaniýada bosgunluk ýa-da gaçywatalga statusyny soramaklarynyň sebäbini bu ýurtda işlemek we ýaşamak üçin şertleriň, mümkinçilikleriň ýokary bolmagy bilen düşündirýärler. Bizim köpüýimiz usta, elektrik, demir kepsirleýjisi. Bizim elimizde pasportumuz bolsa, oturum kartlaryny almaklykda problema bolmazdy. Sebäbi bizim ýaly hünärmenler gerek. Diýip Azat belledi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda soňky ýyllarda zähmet migrasiýasyna çykýan türkmenistanlylaryň arasynda Russiýadan, Türkiýeden, Birleşen Arap Emirliklerinden soň Polşa we Germaniýa hem meşhurlyk gazanýar. Polşadaky türkmen migrantlarynyň onlarçasynyň tasdiklamagyna görä, ilki bu ýurda gelip, soňra Germaniýa geçýän türkmenleriň sany hem göz görteli köpelýär. Ýatlasak 12-nji sentýabrda Balkan welaýatynda habarçymyz hem raýatlaryň arasynda Sewitde nemis dilini öwredýän mekteplere bolan talabyň epesli ýokarlanandygyny synlasa bolýandygyny aýdypdy. Şonda ol munyň sebäbini Balkanly lukmanlaryň we molimlaryň arasynda Germaniýa gitmek isleýänleriň köpdügi bilen düşündiripdi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, işsizlik, Türkmenistanlaryň daşary ýurtlara gitmegi, olaryň biometriki pasportlary täzelemekdäki kynçylyklary barada açaçan mesele gozamaýarlar. Bu ýagdaýlar barada ýurdun metbuatynda hem hiç zat aýdylmaýar.
Owganistanda Taliban hereketi ýurdun ähli kunjogunda tele aragatnasygy uçurup, ýurdun dünýä bilen aragatnasygyny tasdol kesdi. Radikal islamçy topar 29 sentýabrda ýurdun çäginde optiki süýümli internet ulgamany doly yapdy. Sol ulgam bilen baglanyşykly bolan mobil aragatnasyk torlary hem aglaba isini toktatdy. Bu ädim ýurdun içinde hawsa sebäp boldy. Uçuşlaryň ýa-da tüýsürilmegi, ýylatyň bank hyzmatlaryndan, elektron sowda ulgamyndan, şeýle-de internet arkaly alınıp barylýan işler we mektepler bilen gatnaşygyndan kesilmegine getirdi. NetBlocks internet gözegçilik guramasy Owganistanyň 29 sentýabrda gişlik internet boýunça doly garankylykda galandygyny aýtdy. Taliban aragatnasygyň näme sebäpden doly kesilendigi barada resmi düşündürüş bermedi. Ýöne bu ädim toparyň bir näçe vilayatda optiki süýümli interneti böwetlemeginden bir näçe hepde soň amala aşyryldy. Topar muny ahlaksylygyň öňüne almak bilen düşündirdi. Taliban öňüm pornografiýa we internetde erkekler bilen aýallaryň arasyndaky gatnaşyklara alada bildiripdi. Emma tanqidçiler Talibanyň bu kararynyň rahat azatlyklaryny we maglumatlaryň erkin akymyny has giňişleýin çäklendirmeginiň bir bölegi bolandygyny aýdýarlar. 2021-nji ýylda häkimet başyna gelen Taliban ýylatyň esasy azatlyklaryny, hususan da aýallaryň hukuklaryny berk çäklendirdi we muňa garşylyk görkezenleri güýç bilen basyp ýatyrdy. Topar öz ekstremistki siýasatlaryny şeriat kanunlarynyň öz düşündürüşlerine salgylanyp aklamagy inanýar. Ýöne islam alymlary interneti yapmak ýaly kararyň din taýdan hiç kili etasynyň ýokdugyny belleýärler. Aragatnasyň doly kesilmegi adaty raýatlara, hususy telekeçilere we döwlet edaralaryna uly täsir ýetirdi. Uçuşlary izarlayan Flight Radar 24 hyzmatynyň maglumatyna görä, 29 sentýabrda Kabul halkara howa menzilinden ugramaly ýa-da oňa gelmeli azyndan 8 uçuş ýatyryldy. İnternet köp owgan jananlar üçin hem ýaşaýyş çeşmesidir. 2022-nji ýylda Taliban aýal gyzlaryň işlemek we bilim almak mümkinçiliklerini çäklendirenden soň internet olaryň daşky dünýä bilen ýeketäk ara baglanşygyna öwrülipdi. Soňky wakalaryň fonunda ýurdun başdan geçirýän ykdysady krizisiniň has hem çuňlaşjakdygy çaklanylýar. Owganistanda garyplyk derejesi artýar, açlyk giňden ýaýran, işsizlik ýokary bolmagynda galýar. Sol bir wagtyň özünde medeniýet azatlygyna gözegçilik edýän guramalar internetiň gadagan edilmeginiň maglumatlaryň erkin akymyny toktatmak dinançygy hökmünde ýazgyryp çykyş etdiler.